İranda hökümete karşı protestlerin zorluklu basılıp yatırılmagynyň we munyň 10 müňlerçe İranlynyň öldürilmegine getirmeginiň arasynda türkmen häkimetleri özüniň goňşusy bilen arasyndaky gümrük nokotlarynda serhet çäklendirmelerini birneme goşudyp başlady. Muňa laýyklykda saglygyna seretdirmek üçin İrana barýan türkmenistanlylaryň we ýük ulaglaryň türkmen İran serhet geçelgelerinden geçirilişi gaýtadan dikeldildi. Şol bir wagtda türkmen telekeçileriniň İrana sapar etmegine karşı çäklendirme henizde saklanyp galýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4 fevralda Sebitden maglumat berdi. Yanwaryň başynda serhetler berekidilip gümrük nokotlary kadaly islemedi. Hatta İran serhediniň yapylan günleri hem boldy. Serhette yaragly etgerleriň sany hem köpeldildi. Häzir çäklendirmeler birneme gowsap başlady. Ýöne bu ýerdäki güç gullyklarynyň sany köp bolmagynda galýar. Yanwaryň başynda toktan ýolagçy we ýük akymy häzir birneme gowulaşsa-da ol ujypsyz bolmagynda galýar. Diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly telekeçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýatlasak Türkmenistan Eýranda 2025-nji ýylyň aýagynda başlan hökümete karşı köpçüliklerin protestleriň fonunda özüniň bu ýurt bilen arasyndaky serhet geçelgeleriniň işini çäklendiripdi. Şeýle-de ýurdun Eýran bilen serhetleşen sebitlerinde howpsuzlyk güýçlendirilip, internet üçünçlügi çäklendirilipdi. Türkmenistanlaryň şol sanda telekeçileriň ençemesi serhet geçelgelerinde ýolagçy we ýük akymynyň henizde çäkli bolmagynyň sebäbini häzirki wagtda serhetden diňe saglygyna seretdirmek üçin Eýrana barýan türkmenistanlaryň we ýük ulaglaryň geçirilýändigi bilen düşündirýär. Serhedi geçjek bolýan adamlar şol ýerde soragy çekilýär, ýagny olardan näme sebäpden Eýrana barýandygy soralýar. Şeýle-de olardan näsäldi baradaky ýörite lukmançylyk spravkasyny, kepilnamany talap edýärler. Eger elinde kepilnama bolmasa serhet geçelgesindäki türkmen migrasiýa işgärleri Eýrana geçirmeýärler diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Köp telekeçi çäklendirmäni böwsüp geçmek üçin öz ýaşaýan ýerindäki lukmançylyk edarelerininden ýarawsyzlyk we saglygyna seretdirmek üçin Eýrana barýandygy baradaky kepilnamany alýar. Bu kepilnamany düzedip berýän ýüriti telekeçiler hem bar. Käbir telekeçiler serhetdäki migrasiýa gullugynyň isgärlerine $100-200 berip serhetden geçýärler. Sebäbi Aşgabatda Eýran wizasyny alan telekeçileri hem serhetdäki türkmen migrasiýa isgärleri durly bahanalary bilen ýa-da diňe bolanok diýip jogap bermek bilen serhetden geçirmeýärler. Diýip ýagdaýlardan habarly marly telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga-da ol telekeçileriň köpüsiniň ýurda dolananda türkmen serhet geçelgesindäki gümrük işgärlerine öz getirýän haritlaryndan ýa-da nagt pul bermäge mejbur bolýandygyny hem belleýär. Harit ýa-da pul bermedikleri serhetde dürli bahanalar bilen ençeme sagytlap saklap bilýärler diýip telekeçi aýtdy. Bu aralykda serhet gullugundaky çeşmelerimiz türkmen Eýran serhet geçelgelerinde çäklendirmeler birneme gowşan hem bolsa ýagdaýyň islendik wagt üýtgäp biljekdigini aýdyp Aşgabatdan serhedi yapmak barada islendik sagatda buyruk gelmek ähtimallygynyň bardygyny belleýärler. Häzir häkimetler Eýrandaky ýagdaýlary üns merkezinde saklaýarlar diýip çeşmämiz aýtdy. Bu aralykda ýurdun Eýran bilen serhedine goly etraplarynda ýanwar aýynyň başyndan bäri dowam edýän güýçlendirilen howpsuzlyk çäreleri häzirki wagtda hem bölekleýin esasda saklanyp galýar. Sarax kaka etrek etraplarında polisiýa işgärleri ýollarda öňkülerden gatykän, ýollarda ýol polisiýasy tarapyndan güýçlendirilen barlyklar saklanyp galýar. Ýük maşinalaryny durup barlaýarlar. Has hem konteynerli awtologlaryň konteynerlerini açyp barlap duranlaryna ýolda köp gabat gelse bolýar. Şol bir wagtda internet üzgünlügi iýen bir neme gowşady. Diýip ýagdaýlardan habarly kakaly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada değişli türkmen häkimetlerinden telefon arkaly tesbir almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 4 fevralda ýurdun döwlet gümrük gullugynyň resmi web sahypasynda görkezilen telefon belgilerini eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi.
Türkmenistan bilen umumy serhediniň uzunlygy 1148 kilometre barabar bolan Eýranyň arasyndaky esasy gümrük nokatlary Ahal we Balkan velayetlerinde yerleşip, olar halkara ýük we ýolawçy gatnawlary üçin niýetlenendir. Bular Ahalda Artyk, Lütfabad, Howdan, Bajgyran, Sarax we Balkanda Etrek, Inçeburun nokatlarydyr. Türkmenistan bilen Eýranyň arasyndaky söwda harit dolanşygynyň möçür barada açaçan maglumatlar yeterli däl. Ýöne yerli synçylaryň ençemesi türkmen bazarlarynyň Eýranyň haritlaryna şol sanda gökbakça, konditer, egineşik, gurluşyk we beýleki önümleri epesli garaşlydygyny aýdyp gelýär. Türkmen häkimetleri bulara alternativ tapyp bilenok. Bu hem öz gezeginde bu ýurtda uruş turan ýagdaýynda şol önümleriň öwediniň nireden doljakdygy barada türkmen jemgyýetçiliginde tolgunma we howsala döredýär. Diýip ýagdaýlara ýakyndan sen edýän ahally synçy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri we metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada mesele gozlamaýarlar. Şeýle-de resmiler iki ýurduň arasyndaky söwda harit dolanşygy we ýolawçy gatnawy hakyndaky statistikany hem ilat köpçüligini açaçan mälim etmeýärler. Bellesek türkmen häkimetleri goňşy ýurtda bolan köpçülükleýin protestler we onun häkimetler tarapyndan zorlukly basylyp ýatyrylmagy barada haýsydyr bir reaksiýa bildirip, häzirçenli hiç ýyly beýanat ýaýratmadylar. Bu barada ýurduň resmi metbuatynda we hökümete tarapdar neşirlerde hem hiç ýyly maglumat berilmeýär. Ýöne goňşy ýurtdaky protestleriň arasynda 12-nji ýanwarda Türkmen Daşary işler ministri Raşid Meredow Eýranyň Aşgabatdaky ilçisi Ali Moçtaba Ruzbehani bilen duşuşdy. Türkmen diýiminiň web sahypasynda çap edilen maglumatda Eýrandaky köpçülükleýin protestler barada kelam agyz söz aýdylmady. Ahal vilayatynyň merkezi Arkadag şäherinde we paýtagtda täze gurulýan uly dethalarda işleýän guruluşykçylaryň işden çekilmegine degişli ýagdaýlar köpöldi diýip birnäçe guruluşyk şirketindäki ýagdaýdan habarly çeşmeler gurrun berdi. Olaryň sözlerine görä agar iş şertleri we zähmet haklarynyň giýikdirilmegi ýa-da asla tölenmezligi muňa sebäp bolýar. Arkadagda ýaşaýyş jaýlaryň, saglyk merkezleriniň we güýç gullukları üçin niýetlenen binalaryň guruluşyk depgini peselýär. Guruluşyk işini besedýän guruluşykçylar hem köpelýär. Dip çeşmelerin biri 3. fevralda aýtdy. Onun sözlerine göre munyň sebäbi guruluşykda işleýän işçiler erteden akşama çenli günüň dowamında 12-13 sagatlap dinç günsiz işledilýär. Olara tölenýän zähmet haky 2000 we 4000 manat aralygynda bolýar. Käbir tejribeli ýokary hünärli ustalaryň aýlygy biraz köprek emma 6000 manatdan geçmeýär. Bu uzipsiz tölenýän zähmet haky işçilere gara gün üçin pul aýryp pul toplamaga mümkinçilik bermeýär. Üstesine käbir hususy guruluş kärhanalary işçileri birnäçe aýlap işledip ýerine ýetirilen işleri üçin aýlyk hem tölemän, pul ýok, bolan wagty bereriz diýip aldap pulsuz goýýarlar. Dip guruluşyk pudagyndaky çeşme aýtdy. Çeşmeler kärhanalaryň anyk atlaryny aýtdylar. Azatlyk radiosy şol şirketleriň ýolbaşçylaryndan resmi görnüşde tesbir alyp bilmän soň kärhanalaryň atlaryny agdamakdan saklanýar. Howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gepleşen çeşme guruluşyk kärhanalaryň birindäki ýagdaýy şeýle suratlandyrdy. Yüzlerçe işçini 3-4 aýlap mut işledip her aýyň başyndan indikay hökman aýlyk bolar diýip aldap ýörler, emma işçileriň hakyny bermeýärler. Şeýle-de çeşmeler agzan hususy kärhanalarynyň eýleriniň guruluşykçylara aýlyk tölemäge mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdarka täze işçileri işe kabul edip işledýänligini belleýärler. Olara hem hak tölenmän öýlenlik muht naharlayan diýip guruluşykçylary diňe garny üçin işledýärler diýip çeşme belledi. Guruluşykçylaryň öz sözlerine görä bu ýagdaý ynamdan gaçan hususy guruluşyk kärhanalaryň işçilerini işini taşlamaga mejbur edýär. Olaryň ençemesi daşary ýurtlara işçi migrant bolup çykmagy taýlaýar. Mundan öň Azatlyk radiosynyň habarçylary işini taşlap daşary ýurtlara gidýän guruluşykçylaryň beýleki vilayetlerde hem köpölenligini habar beripdi. Agyr ykdysady krizisiň arasynda gurulan Arkadag şäheriniň birinji tapgyryna 2019-njy ýylda bat berilip, ol 2023-nji ýylyň iýununda uly dawara
ýaşajyklary bilen açylypdy. Ikinji tapkyrynyň gurulşy dowam etdirilýär. Türkmenistanyň öňkü prezidenti we häzirki prezidentiň kakasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň resmi adyny götürýän Arkadag şäherine aýratyn üns berilýär. Bu ýerde gurulýan edaralar iň döwrebap enjamlar bilen awzallaşdyrylýar, ösen tehnologiýalar ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň mejlisiniň 2022-nji ýylyň dekabrynda çykaran karary bilen Arkadag ahal welaýatynyň edara ediş merkezine öwrüldi we döwlet ähmiýetli şäher diýilip oglan edildi. Şol bir wagtda Arkadagda gurulýan binalaryň, hususan da ýaşaýyş çaýlarynyň hiliniň ören pestigi, käbir binalarda kadaly suw üçinçiliginiň ýokdugy, jaýlaryň ýaşaýjylara doly taýýar edilmän satylmagy, käbir halatlarda göçüp baran maşgalalaryň satyn alan jaýlarynyň ellerinden alınmagy ýaly problemalar barada maglumatlaryň ençemesi peýda bolupdy. Galy berse-de Arkadagda jaý satyn almak diňe paýtagtyň we ahal welaýatynyň ýaşaýjylaryna ruhsat berilýär. Aylyklaryň ortaçy möçberi 2000 manatdan, ýagny Merkezi bankyň kursy boýunça 571 Amerikan dollaryna golay bolan ýurtda täze şäherde gurulan iň arzan kottej jaýlaryň 1 million dollardan 4 otagly kwartiralaryň 350 000 dollardan satylýanlygyny bu ýerde jaý satyn alan ýaşaýjylar azatlyga habar beripdi. Arkadag şäheriniň korrupsiýanyň resmi däl merkezine öwrülenligi barada hem habar berilipdi we munyň hususan da ýaşaýyş jaý sowdasyna degişligi aýdylypdy. Türkmenistanyň häkimetleri Arkadag şäherindäki problemalary, şol sanda gurulşyk buğdagyndaky ýagdaýlary açyk agzamaýarlar. Bu problemalar barada döwlet medeniýetinde hem habar çap edilmeýär. Şäheriň gurulşygyna sarp edilen pulun umumy muktary barada resmi maglumat ýeterli däl. Resmiler onuň bahasyny açyk agzamaýarka Arkadagyň gurulşygynyň başlangyç tapkyrynda açyk çeşmelerde 5 milliard Amerikan dollaryna barabar san peýda bolupdy. Birleşen Ştatlaryň ýardamy bilen geçirilýän Ukrainanyň we Ortiýadyň arasyndaky parahaçylyk gepleşikleri, Ortiýadyň güýçleri Ukrainanyň ähli künjeklerindäki nişanalara ýene-de hüjüm edenlerinden bir näçe sagat soň Birleşen Arap Emirliklerinde başlandy. Moskwanyň we Kiýewiň şeýle Birleşen Ştatlaryň wekilleriniň gatnaşmagyndaky gönüden-göne gepleşikler 23-nji we 24-nji ýanwarda Abu Dabida gaýtadan başlanypdy. Kremliň 2022-nji ýylyň fevral aýynda başlan doly derejeli çözüşünden bäri Ukrain we Rus gepleşikçileriniň arasyndaky duşuklar seýrek boldy. Ukrainanyň baş gepleşikçisi Rustem Umerov gepleşikleriň başlananlygyny 4-nji fevralda X-de tasdiklady we ol Ukrainadan, Ortiýatdan hemde Birleşen Ştatlardan baran gepleşikçi wekilleriň duşugynyň 3 taraply formatda başlananlygyny aýtdy. Indiki iş belli bir uğurlar boýunça aýry-aýry toporlarda geçiriler. Soňra bolsa pozisiýalaryň bilelikdäki sinhronizasiýasy planlaşdyrylýar diýip Umerov sözüniň üstüne goşdy. Mundan öňki medeniýet maglumatlarynda Aktamyň ada agzalmadyk resmiýetine salgylanyp, Ukrainanyň we Ortiýadyň arasyndaky gepleşiklerde Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trumpyň ýörüýte wekili Steve Witkowyň Birleşen Ştatlaryň adyndan çykyş etjekdigi aýdyldy. Şu aýyň ahirinde uruşyň 4 ýyllygy golaýlaşýarka Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov Ortiýadyň gepleşiklerdäki pozisiýasynyň ütkewsiz galýanlygyny we munyň aýdyndygyny hemde Kiýew we Amerikan gepleşikçileri tarapyndan muňa doly düşünülýänligini 4-nji fevralda irden jurnalistlere aýtdy. Gepleşikler Ortiýadyň Ukrainanyň paýtagtyna we ýurdun beýleki tebitlerine uly raketa we dron hüjümlerinden bir näçe sagat soň geçirildi. Bolsa Ukraina resmiýetleriniň nykdymagyna görä, 2-nji jahan uruşundan bäri Ýewropanyň iň ganly çaknyşygy bolan bu konfliktde Kremliň diplomatiýany wagt tutmak üçin ulanmak we hüjümleri güýçlendirmek üçin ulanýan taktikasy. Ukrainanyň howa güýçleriniň 4-nji fevralda beren maglumatyna görä Rus güýçleri bir gecede Ukraina garşy 100-den gowrak dron uçurdy. Sowet häkimetleriniň maglumatlaryna görä Dnipropetrovsk sewitinde dron hüjüminiň netijesinde 2 adam wepat bolupdyr we ýene 2-si yaralanypdyr. Dnipropetrovsk sewitine edilen hüjümde 68 ýaşly aýal we 38 ýaşly erkek adam öldü diýip sewit administrasiýasynyň başlygy Mykola Lukashuk Telegramda ýazdy. Günorta Odessa sewitinde gijeki Rus hüjümi zerarly adından 5 adamyň yaralananlygyny regional häkimetler habar berdiler we olar jaýlara, çağılar baglaryna hemde mektebe ziýan ýetenligini hem aýtdylar.